Yaşlar salam, efirde Täze Tolkun gepleşir. Studiyada siz bilen men Sahra. Türkmenistanda Saglyk we sport aýy dowam edýär. Bu aýyň başlanyny bilen Aşgabatda we Lewak vilayatyna gödeýilen ýagdaýlar barada habarçylarymyzyň berjek görünlerini dikkatiňizde hödürler. Paýtaty mekdeplerine her ýerden şo fiziki maşklaryny ýerine ýetirmek. Bu bizim şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Şeýle-de ýurtda dowam edýän sport aýy mynasybetli geçirilen çäreleriň birine gatnaşan lewaply ýaşlaryň biri bilen geçirilen töwretleşdigini hemleşdirer. Ol gatnaşan şol çäresinde adamlaryň ýasama hereket edenligini aýdýar. Görüşwaglarda bir-birine birleşen bolup, ýalandan, görüşden bolup, güççülerim Siprivi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyňky George Washington Üniversiteti stipendiýaly okuw mümkinçiliklerini hödürleýän programmasy üçin Türkmenistanda talipleriň ardalaryny kabul edip başlady. Gepleşigimizde bu programmanyň müdiri bilen geçiren töwretleşdigimizi hem dinläplersiňiz. Central Asia Fellowships, we offer 5-month fellowships. Gepleşigimiziň ahyrynda bolsa türkmen ýaşlaryň internetdäki işçiňligi we käbir beýleki gyzykly maglumatlary dikkatiňizde hödürler. Onda näme başladyk? Täze Tolkun ýaşlar gepleşigimizde studiýada şu Türkmenistanda habarçylarymyz ýagny Umit Jumaýew, Rowşan Çareýew hemde Murat Turwany myhman edýäs. Kardeşler, gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş gördük. Ma'lum bolşal bu ay Türkmenistanda Saglyk we sport aýy diýip elan edildi. Türkmenistanyň müňlerçe raýatlary ýurduň parklaryna, gezelenje, çykarylýar we olar özleriniň iş ýerlerinde guralan bedeni, berkidiş, çärelerine gatnaşdyrylýarlar. Kardeşler, siz hem şu datlara yakından şahit bolýansyňyz. Umit we Rowşan, siz häzirki wagtda Lewak vilayatyna ýerleşýäňiz. Murada siz hem Aşgabatda. Her ýeriniz şu aýyň başlanmagy bilen gödeýilen ilkinji datlar, ýagny şu aýyň başlanandygyny görkezýän alamatlary gürrüň beräýsiňiz. Şu Saglyk aýy başlandan beri şol awtobuslarda, şu jemgyýetçilik transportlarda sportivka geyip ýören talyplary we hunerment mektepleriň talyplaryna, ýokary okuw jaýlarynyň talyplaryna, mektep okuwçylaryna kän duş gelmek bolýar. Umytyny siziň öýlen başlarsaň, diňe talyplarym, ýagny diňe ýokary okuw jaýynyň talyplaryna hem mektep okuwçylaryna ýa-da edaradyr kärhanalaryň iş ýerlerine duş gelmek bolýarmy? O edara kärhanalarynyň işgärlerine de uly ýaşdaky adamlara duşda bolýar. Ýöne olaryň sany gaty az bolan soň ýektuk gözüňe iýle de olar ýöne talyplar kände, şoň üçin okuwçylar şolar köpräk gözüňe iýle. Ýöne ol uly ýaşdaky adamlara duşda bolýar, sport eşikli gezip ýören. Sag ol Umit, beren maglumatlar üçin. Murada Aşgabatda ýagdaýlar nähile? Aşgabatda da umydyň aýdyşýaly şu Saglyk aýy başlanyny beri şäheriň şu awtobuslarynda we käbir beýleki ýerlerinde şu sport egneçindäki talypleri görmek mümkin. Esasan talypler mektep okuwçylaryň kämahal köpçülikden şäherlere çykarylýar. Şu bir aýlyga bagşan geçirilýän. Mysal üçin Saglyk aýynyň ilk birinji günü şu köpçülik stadionuna uly çäre geçirdiler. Sonra da mektep okuwçylary hem gatnaşdyryldy. Şeýle-de paýtaty mekteplerine her ýerden şu fiziki maşklaryny ýerine ýetirmek çäresi gurnalýar. Murada, diňe mekteplerde mi ýa-da beýleki meselem ýokary okuw jaýlaryna da ýagdaý şeýlemi ýa-da beýleki şu edara kärhanalaryň işgärlerine ýerden maşklary ýerine ýetirmeklik talap edilýärmi? Orta mekteplerde hem de ýokary okuw jaýlaryna şu ýerdenki maşklaryny ýerine ýetirmek bir näde ýygyderli alınıp barly. Şeýle-de döwlet edara kärhanalaryny da şoňaly fiziki maşklaryny etmek çäresi gurnalýar. Ýöne ol ilki wagtda şu bir aýlygyň ilkinji günlerini has köpçülikleri şoňaly çäreler döwlet edara kärhanalaryna geçirilýärdi. Häzir birleme ýatşan ýalan bolup dur. Käbir edaralarda umumy şu edaraň ähli iş ýerlerinde käbir bölümleri şu saat 11-12'te göre maşk edýärler, şondan soň besedilýär. Ondan telewiziýada şu başlary surat tarmagy düşürmäne gelenlerinde şoňaly köpçülikden edilýär. Şeýle fizik maşklary etmek bir näme ýatsan ýaly bolupdyr. Murada, köp sag bolun. Rowşan, seniň ýaşaýan ýerinde şu aýyň başlandygy nähili gödeýilýär?
Howasakany Türkmenistanda şäherinde ýanky kardeşleriň birleşigi alyp, enşine sportçy çärelere geçirilýär. Yani dünümlükde gala marafon oldu şäher boýunça. Yani ondan başga häzir geçen hepkeniň dowamında 5-nji günden başlap Täze Tolkun Türkmenistanyň boks boýunça çempionaty geçirildi. Ana şonuň ýalyk çärelere ýerlerinde geçirilip durýar. Kardeşler ähliginden hem sorasym elem. Ýerden kim maşyklar geçirilýär diýip häli belläp geçdiňiz. Ähliňiz hem şol maşyklar meselem ödüňiz hem bark gördüňizmi? Daş töreginden sinedik gördüňizmi? O mene bark gördüm ne şu mektepler esasen şu orta mektepler var. Şolara bark gördüm. O ýerde ýerden ne şol mektep okuwçylar bir 20 minut ýaly maşyk geçýär, ertirki maşyk geçirilýär. Ondan soň 3 saat geçirden soň ara kesme bolýar da, uly ara kesme. Uly ara kesmeniň ýarysyny diýen ýaly maşyk geçirýärler da, ýanky mektep okuwçylary. Ýerden kim maşyklar meselem umid näçede başlapdy şo? 8'de başlıyor. 8'de. Okuw 8:30'da başlıyor. Şoň üçin nemeler ýanky mektep okuwçylary yarım saat ýer barmaly bolýar. Bir aýyň dowamında şol ertirki maşyka ýetişmek üçin de. Sağ ol, umid beren maglumatlaryň üçin. Murada siz öz ýaşaýan töreňizde şeýle mekteplerde geçirilýän çärelerine maşyklary daşdan barıp sinedik gördüňizmi? O sakla men sinedik gördüm. Ol şo maşyklar ýa-ni umydyň aýdyşýarlar şo 8-de başlaýar. Onuň 5-6 minut maşyk edýärler. Soňra şo mektebiň bir okuwçylary bolýar. Şo sport bir görkezli nemeler, gimnastika neler sport şäher görkezýärler. Onuň şeýden gutorýar. Sağ olun Murada, sizden beren gurulňlaryňyz üçin Röşen, sen ýaşaýan töwereňdäki mekteplerde ýagdaý nähili? Howasakda ýöne bu aýa bagışlanyp bu ondan öňen bar Türkmenistanda şäherleri gaýdanmagda. Başga bellemeli dagtlaryna meselem häzir şoňa sport şäherlerine köpleş talipler çagyrýarlar. Bäli 3-4 saat öňünden aýdylýan ýerim bar. Hatda käwrerlerde ýerden saat 6 ýarlygyna stadion öňüne çykyň diýilip şoňa buyruk berilýän ýerlerim bar. Ondan soň şol çäreler saat 1-de dowam edýär. Şonda 3-nji satga gelip ýetişýär diýip dünümlükde gurulýan 5 bolan talipler bir aýtdy. Sağ ol Röşen, senin beren gurulňlaryň üçin. Umumyň şu dowam edýän häzirki sport çäreleri ýa-da sport we saglyk aýy ýaşlara nähil täsir etdirýär? Ýagny siziň belkem gurulňda bolan Röşen häli sen talip ýaşlardan biri bilen söhbetdeş boldum diýdiň. Olar näme diýerler? Şolar näme pikirde şu saglyk aýy barada? Indi saglyk aýy barada indi şol düşünjesini aýdanda, şol barada pikirini aýdanda bize ýadadyk diýdi. Bunda olmagy gunaşa diýen ýalçyara diýdi. Hemme sen diýdi şonuň telewizionyna gelýär diýdi. Syomka bar diýdi, biz alyp gidýärler diýdi. Hatda sapaga bar bilen zot diýdi. Murada aşawatda ýagdaýlar nähili, ýani bu aý bilen baglanyşykly ýaşlaryň arasynda nähili garaşlar bar? Sakla, ýanky Röşeniň aýdyşýarlyk bir berýärde de şo taliplerim mektep okuwçylarym, umumyň eýlek ýaşlaryň şu geçirilýän saglyk aýyny adatdaky köpçülikler şäher ýalyp garaýarlar. O sport şäheresi ýa bir aýratyn bir şol sagdynlygy degsiz şäher hökmünde garamaýarlar. Sebäbi bärde mejburluk bar. Ne mejburluk? Şu marafon geçirdiler de ilkinji günde ılgamak boýunça. Soň wela marafon geçirdiler. Şol marafonlar barada bildirşem köp berilmedi. İşte aýdylmady. Diňe şol resmi metbuatda bir käwrerde aglyk geçirilýän şoňa marafon bolar diýip. Ol diýmek şol marafon gurnalýanlar şo tak öz isleýi boýunça geljek adamlara bir baglymaýarlar. Sebäbi ol adamlar şo tak etmek üçin öz isleýi boýunça köp iş etmeli. Olaň arasynda bir agitasiýa geçmeli, reklama işini geçirmeli. Olar onu aýdan okurdy, ýanky mejburi sürýärler adamlary, talipleri, okuwçylary. Onuň şol bu mejburluk bolsa gaýtan ters efekt berýär. Bu saglyk aýy geçirmek gowy sebäbi o sagdyň bolmak, ol efektal. Ýöne on geçirilişi, gurnalýy adamlary mejbur etmek bolan soň on efekti keselýär. Sağ olun Murada, beren gurulňlaryňyz üçin umyt sen ýaşaýan töwereňde ýagdaýlar nähili? Men ýaşaýan ýerlerimde de şol ýanky Röşen bilen Muradaň belek geçýärdi. Men belesmeli. Başlasın umyt. Şol wraçlar, şepaat uyalary, şolara mine keselhanalarda, etrafyň keselhanalarynda ýerden işden öňürti sport eşik giyip, ayağı krasovka, sport gowuşyny giyip, mask etmeli. Soň işe başlamaly. Olaňam iş wagty 8:30'da başlanýar ýerden. Olaram şol 8:30'da barıp ondan soň mask edýär eken.
Soň ýanky sırkawlar hassalaryň ýanyna ýanky 20 minut, yarım saat ýaly giç barýarlar diýip şeýle hassalar aýtdy da şolar bilen söhbetdeş boldum. Umid inne şu aýyň oňyn tarapyna aýtýanlar barmy? Oňyn düşünjeli, şu aýa bir oňyn seretýän adamlar barmy? Ba bolsa näýil garaşlar bar? Mene şol oňyn tarapyny aýdýanlary diňe türkmençe kanallaryndan dinleýände bedip köçede bedip açaçan gurrun edilende şol gowy şeýle neme sport neme bizem türgen bolup barýarsa diýip oňal gurrun eden oklar dogusy da şahra. Diňe şo telewizionyda görýän. Sağ olun Umid beren gurrunlaryň üçin. Kardeşler, Murad ağa, Röwşen, Umid gepleşimde gatnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin köp sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Deňdoşlar, häzir Türkmenistanda dowam edýän sport we saglyk aý mynasybetli geçirilen çäreler, olara idaradyr kärhanalaryň, mektep okuwçylarynyň we ýokary okuw jaýlarynyň talipleriniň gatnaşdyrylyşy barada Türkmenistanda habarçylarymyz bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Bu söhbetdeşlikden soň habarçymyz Umid Jumaýew ýurtda sport we saglyk aý mynasybetli geçirilen çäreleriň birine gatnaşan lewaply deňdoşumyz bilen söhbetdeş boldy. Lewap vilayatynyň garaşsyzlyk etrawynyň ýaşaýjysy Serdar, sport we saglyk aý mynasybetli bu etrawyň ikinji sport mektebine geçirilen çäre gatnaşanlygyny aýdýar. Serdar bu çärede görüşçüleriň çynlaky görnüşde görüş tutman, diňe telewizionya ýazgy etmek üçin görüş tutan ýaly bolanlyklaryny aýdýar. Deňdoşumyz Serdaryň habarçymyz Umyda beren gurrunlaryny bilelikde dinläliň. Serdar, sagdynlyk we bagtyarlyk aýynda sen sport çärelerine gatnaşdyrmy? O, men gatnaşdym. Şu garaşsyzlyk etrawynyň ikinji sport mektebinde sport çäreleri geçirildi. Ol 1-nji aprelde geçirildi. Saat 4-den 6-gaça boldy. O ýerde her hili sport eýneşikde dans oynadylar, güýçde oynadylar. Soňam pelwanlar görüş tutup bizem baýdak götürdük. Bizim klasymyzdan 5 oglan 5 gyz baýdak götürmek üçin şu çäre ekidildi. Serdar, şol çäreň dowamynda, ýene şu çäreň başlanandan ta ahyryna çenli baýdak götürdüň da onda. O baýdak götürdüm. Men birinji gezek gatnaşyp görüşimdi. Mene halamadym. Görüşwazlarda bir-birine gürleşen bolup, yalandan görüş tutan bolup, güýççüler hem güýçde oýnaýamy belli däl, özleriniň arasynda gepleşip, gülüşip, olar da güýçde oýnamadylar. Ýani geçirilen çäre kimler gatnaşdyryldy? Edara, kärhana işgärleri, mektep okuwçylary gatnaşdyryldy. Ol ýerde ähli adam sportyny eýneşikde. Şol çärede edara kärhana işgärleriniň arasynda uly ýaşdaky adamlar barmydy? Owa uly ýaşdaky adamlar bardy. Olara da maşk etdirdiler. Çäre näçe wagt dowam etdi? Çäre 2 saat dowam etdi. Men göterip duran baýdam uly bolansoň elime ýadap gitdi. Bize şu barasymyz gelmese-de eltip baýdak götertirip nädip saýladylar? Ine mysal üçin ýanky sport çäre gatnaşmak üçin 5 sany oglan, 5 sany gyz saýladylar diýdiň. Sizin klasyňyzdan onu nädip saýlap seçdiler? Bizi saylanlarında boyu uzun oğlanları, boyu uzun kızlar sayladılar. Hemen sportifikası gowu bolanları sayladılar. Saçı uzun kızlar sayladılar. Şu bizi eltip şu çäre ellerimize baýdak berip, baýdak götürende de biz sportifikaly, ketaly bolduk. Endi sen gelecekde şunu ýaly sport çärelerine gatnaşmaga höwesiň barmy sende? Yo, mene şu çäre gatnaşandan soň şular ýaly çärelere gatnaşmagyna höwesime ýok. Men özüm sporty görýän, ýöne bu ýerde baýdak götürmem sporta näme baglanyşy bar, bilemok. Serdar, beren gurrunlaryň üçin köp sag ol. Sizem sag ol. Häzir ýurtda dowam edýän saglyk we sport aý mynasybetli geçirilen çäreleriň birine gatnaşan lewaply deňdoşumyz Serdaryň bu çäredäki tejribeler barada habarçymyz Umyda beren gurrunlaryny dinlediňiz. Ýaşlar, siz hem çäreler baradaky tejribeleriňizi biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, Twitter sosial ulgamynda bizi Täze Tolkun habarçymyz Umydy Umyt Jumaýew ady bilen tap bilersiňiz. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň George Washington Universiteti we Stockholm Halkara Parahatçylyk Derňewleri Institutu Merkezi Aziýa ýurtlarynyň raýatlary üçin stipendiýaly okuw hödürleýän Merkezi Aziýa programmasy üçin ardalar kabul edip başlady. Programma kabul edilenler Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň George Washington Universitetinde 5 aýlyk okuwlara gatnaşarlar we olara her ay üçin 3000 Amerikan dollary meçöründe stipendiýa berler. Biz bu arada has dolarak maglumat almak üçin George Washington Universitetiniň Merkezi Aziýa programmasynyň müdiri Marlene Laurel bilen söhbetdeş olduk. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň raýatlary üçin hödürleýän stipendiýaly okuw programmaňyz barada dolarak maglumat beräýsiňiz.
Central Asia fellowships. We offer 5-month fellowship. Bizim Merkezi Asiýa ýurtlarynyň raýatlary üçin hödürleýän stipendiýaly okuw programmamyz 5 aýlyk okuwdur. Biz bu programmamyzy häzirki wagt Merkezi Asiýada ýaşaýan we 5 Merkezi Asiýa ýurtlarynyň biriniň raýaty bolan ýaş ekspertlere hödürleýäris. Bu programma dalaş etjekler 25-40 ýaş aralygynda bolmaly. Şeýle-de dalaşkärler iň azyndan aspiranturany tamamlan we jemgyýetçilik syýasy meselelerine gyzyklanma bildirýän bolmaly. Arzalary kabul edilen dalaşkärlere biz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndaky George Washington Universitetinde 5 aýlyk grant hödürleýäris. 5 aýlyk okuwyň dowamynda dalaşkärler ýörüýti okuw klasslaryna, ýagny leksiýalary, metodiki okuwlaryna gatnaşarlar. Şeýle-de olar Merkezi Asiýadaky syýasy temalaryň üstünde işleýän Washingtondaky käbir syýasy ekspertler bilen hem duşuşarlar we şondan soňra dalaşkärler Merkezi Asiýa bilen bagly syýasy tema boýunça iş taýýarlamaly bolarlar. And they will have to produce a policy paper on a specific topic related to Central Asia. Türkmenistanyň biri sizin programmaňyzda dokument tapşyrmak ýa-da arda tapşyrmak islese näme etmeli? Ýagny nähil dokumentler tapşyrmaly? Students need to send us a CV. Dalaşkärler bize özleriniň CV'lerini, ýagny özleriniň okuw we iş geçmişi barada taýýarlanan dokumentlerini we azyndan 3 sahypadan ibarat deriňe taslamasyny uğratmaly. Dalaşkärler ardalaryny we dokumentlerini PDF formatynda diňe e-mail arkaly CA-fellows e-mail belgisi cipri.org adresimize uğradyp bilerler. This only by emails as a PDF file. Bulardan başga dalaşkärlerden hökmany talap edilen dokumentler barmy? They need to sign a document telling us that they are legal. Dalaşkärlerden esasy talap edilen zatlaryň biri hem olar häzirki wagtda 5 Merkezi Asiýa ýurtlarynyň birinde ýaşaýanlygyna güwa geçýän dokumenti gol goýmaly. Şeýle-de olar Merkezi Asiýa ýurtlaryndaky universitetleriň birinde ýa-da başga bir universitetde okuwny tamamlandygyny görkezýän ýokary hujaýynyň diplomynyň nuskasyny bize uğratmaly. They need to give us a copy of this diploma. Dalaşkärler haçany çenli sizin programmaňyzda dokument tapşyryp bilerler. Ýagny bu programma arda tapşyrmak üçin iň soňky gün haýsy gün? Deadline is on May 1st, so we need to receive. Biz dokumentleri may aýynyň 1-ne çenli kabul edýäris we programma kabul edilenleriň sanawyny ýagny netijeleri hem may aýynyň ahirinde uglan edýäris. Programma gatnaşmaga kabul edilen dalaşkärler awgust we sentyabr aýlary aralygynda Washington şäherine gelerler. Programma kabul edilenleriň vizasy, saglyk ähtiýaçlandyryşy, uçar biletleri üçin tölegler biziň programmamyz tarapyndan tölenir. Şeýle-de olara Washingtonda gowy ýaşamak üçin mümkinçilik döretjek aýlyk her aýda 3000 Amerikan dollary möçberinde stipendiýa tölenir. And we will announce the result by the end of the month of May. Marlin, bilşiňi diýaly Türkmenistanly ýaşlaryň ençemesi Türkiýe, Orset we Hytaý ýaly ýurtlarda okuýarlar. Meselem şu ýyl Türkmenistanly bir talip daşary ýurtlaryň birinde okuwyny tamamlaýan bolsa, ol siziň programmaňyzda arda tapşyryp bilermi? So officially, no, officially Turkmen students have to... Resmi taýdan olar arda tapşyryp bilmeýärler. Ýagny resmi taýdan Türkmenistanly talipler Türkmenistanda ýa-da 5 Merkezi Asiýa ýurdunyň birinde ýaşaýan bolmaly. Ýöne Türkmenistan ören aýratyn bir ýurt bolan üçin biz Russiýada, Türkiýede ýa-da beýleki ýurtlaryň ýokary okuwjaýlarynda okuwyny tamamlan Türkmenistanly talipleriň hem dokumentlerini kabul edýäris. Olar hem edil beýleki dalaşkärler ýaly dokumentlerini tapşyryp bilýärler we olara da Türkmenistandan arda tapşyrýan dalaşkärinki bilen deň derejede mümkinçilik berilýär. They will have the same chance as the other applicants from Central Asia, so it's really worth. George Washington Üniversitetiniň Merkezi Asiýa programmasynyň müdiri Marlene Laurel bilen geçiren söhbetleşigimizi dinlediňiz. Deňduşlar, bu programma ýa-da beýleki stipendiýaly okuw programmalary barada sizi gyzyklandyrýan meseleler bar bolsa bize hat ýazyň. E-mail adresimiz hat@email belgisi azatradio.org. Ýakyny Aşgabatda Aşgabat Aziýada 2017-niň paýtagty atly halkara sergi geçirildi. Bu sergide 2017-nji ýylda boljak 5-nji Aziýa oýunlary bilen bagly eksponatlar hemde Aziýa oýunlarynyň umumy simwolunyň taslama görnüşleri görkezildi. Biz bu sergide görkezilen 6 taslama simwollaryň suratyny alyp web sahypamyza ýerleşdirdik. Biz türkmen auditoriýasyndan Aziýada üçin niýetlenen şol oýunlaryň simwollarynyň taslama görnüşlerini bolan garaýşlaryny beýan etmeklerini sorap, haýsy simwollary saýlardyňyz diýen ýöri forumda pikir sorulşyny açdyk. Siz oýunlaryň simwolu hökmünde taslamalaryň haýsy birini saýlardyňyz diýen forma häzirki wagtça ençeme tesirler ýazdylar. Häzir olaryň käbirleri bilen sizi tanışdyrmakçy.
Forma gelen tesirleriň aglawasyny aşawatda geçiriljek Aziýada oýunlarynyň simwolunyň taslamasy hökmünde saýlanyp alynan haýwanyň şekli aýraty näýilelik döredýär. Meselem ahaldan gelli atly iýleşimi simwollaryň taslamasyndaky haýwan eşekmi ýa gatar ýa-da at. Bu haýwanlaryň haýsysy diýip sorag beripdir. NŞL ady bilen tesir galdyran beýlek bir okuyjymyz bolsa gelliğiniň garaýşlaryny gollaýan ähengde başga haýwan ýokmy? Gaplan var, keyik var. Başga da datlarym goýun ahow diýip forumda öz duýgularyny janyp beýan edipdir. Nämälim ady bilen tesir aldyran okuyjymyz bolsa türkmenleriň adynyň öňüm daşary ýurtlarda gow däldigini, mundan beter hem ýere sokmaly däldigini aýdyp web sahypamyzyň forumunda galdyran tesirine Şeýle-de diýär. Hijisini saýlamazdym. Gowja surat ýa-da şekil goýulsa gow bolar. Öňüm türkmeniň ady gow däl daşary ýurtlarda. Onu hasam ýere sokmaly däl ekenler diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Adyny ýazmadan tesir aldyran başga bir okuyjymyz bolsa, berdişkanyň öz eksponatyny goýsalar has gow bolardy diýen ýaňsylaýjy pikir galdyrypdyr. Käbir beýlek okuyjylarymyz bolsa, ýokurdaky iýleşlerimiziň garaýşlarynyň tersini öz halaýan simwollarynyň taslamalaryny saýlap, iň köp ses alan taslamalaryň bir barada garaýşlaryny beýan edipdirler. Wanderley ady bilen tesir aldyran bu okuyjymyz has köp 4-nji belgili simwoluň nusgasy saýlanypdyr welin, onuň garny çykyp dur dämay diýip bu taslamanyň iň köp ses almany özüniň juda geň galandygyny duýdurypdyr. Şeýle-de käbir okuyjylarymyzyň arasynda 5-nji Aziýa oýunlarynyň simwolunyň taslamasy üçin edilýän bu zatlaryň biderek çykdyjydygyny aýdynlar hem bar. Ýeri gelende belläp geçdik pikir sorulşynyň soňky netijelerini hem siziň dikkatiňize hödürleýäs. 9-njy aprelläki netijelere görä okuyjylarymyz iň az sesi 5-nji belgili jogaby beripdirler. Bu jogap häzirki wagt sesleriň 6,4 göterimini alypdyr. 4-nji orny 1-nji belgili jogap eýlep, ol hem sesleriň 11,5 göterimini alypdyr. 3-nji orny 2-nji belgili jogap eýlep, ol hem sesleriň 12,8 göterimini, 2-nji orny bolsa 6-njy belgili jogap eýlep, ol hem sesleriň 17,9 göterimini alypdyr. Soňky netijelere görä 1-nji orny 2 jogap eýlepdir. Ýagny 3-nji we 4-nji belgili jogaplar forumdaky bähleşikde häzirlikçe deňeçer barýarlar. Olaryň her biri sesleriň 25,16 göterimini alypdyr. Ýeri gelende aýtsak 2017-nji ýylda Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlarynyň simwolu hökmünde agdalýan taslamalaryň haýsy biriniň saýlanan barada türkmen medeniýetine henizeçenli hiç ýyly resmi maglumat berilenok. Bu ses berilişe gatnaşyp simwollaryň taslamalary barada öz garaýşyňyzy beýan etmek isleseňiz, onul adathabar.com web sahypamyzdaky forum we pikir sorulşykda heni hem dowam edýär. Siz hem adathabar.com web sahypamyza girip öz garaýşlaryňyzy hem-de pikir sorulşyga bolan jogaplaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Türkmenistandan adathabar.com web sahypamyza derwede.net arkaly girip bolar. Türkmen ýaşlarynyň internetdaky işçiligi gün-günden artýar. Hiç ýyl gadançylygyň ýaşlaryň hujuny we durmuşyň öňe tarap hereketini hemişelik saklap bilmejegini durmuş tejribesi aýdyn görkezýär. Biziň ýaşlarymyzyň geçen hepdedäki sosial aktivligi üns berenine diýen temalaryň biridir. Gürrüňi kontakty sosial ulgamyndan başlaýar. Bu ulgamyň ekskluziw çyraçylar atly topar tarapyndan geçirilen pikir sorulşyga gelip gowuşan tesirler onuň soňky netijeleri barada gürrüň etmekçi. Bu topar pikir sorulşynyň ýokartynda Salam millet 2014-nji ýylyň 9-njy apreli saat 22:00 çenli ekskluziw çyraçylar topary final ýarşyny geçirýär diýip bildiriş çap edipdir. Bu sahypada il içinde çyraçylar diýip adlandyrylýan adamlaryň kybolup görünýän 5 ulagyň suraty we belgileri ýerleşdirilip, sosial ulamyň agdalaryndan iň gowy çyraçy ulagyna ses bermeklik soralýar. 7-nji aprelde gozalan bu pikir sorulşyga 8-nji aprele çenli jemi 147 adam ses beripdir. Bu tema 11 tapar halanyp 4 gedek hem gaýtadan çap edilipdir. Soňky netijelere görä R1265 AH belgili ulaw diýen jogap sesleriň iň köpüsini ýagny 43,19 göterimini alyp, ol ulaw bähleşikde 1-nji orny eýlepdir. Ýöne ekskluziw çyraçylar atly toparyň maglumatlaryna görä entek ýeňiji ýylan edilenok. Ses berişlik heni hem dowam edýär. Ertir.com sosial ulamynda şokolad atly agdanyň gyzlar we oglanlar hökman okaýmaly zat diýen temasy iň köp okulan temalaryň biri bolupdyr. 6-njy aprelde gozalan bu tema 8-nji aprele çenli jemi 1253 tapar okulypdyr we oňa 65 sany tesir galdyrylypdyr. 39 ýylda hem halanan bu temada erkekleriň we aýallaryň bir-birleriniň hemişe nerwysini gyjyklaýan käbir häsiýetleri bolýar diýilýär. We erkekler nämen halanok diýen soraw berilip, soňra da burdan 9 sany jogap görkezilýär.
Şol jogaplaryň käbirini siziň bilen paýlaşasym gelýär. Agdalan soragy şeýle taýin jogaplar görkezilipdir. Ýolda maşyn sürmäni başaryp bilmeýän gyzlary, 5 minut diýip 55 minut garaşdyrýan gyzlary, ökçeli gowuşýan diýip kakýan gyzlary, gowuşynyň aşağı narlygylar sebäpli köçede we işde ses kirliligine, ýagny aşa ses derejesine sezebar bolýar diýilen jogap jalwaryny ütüklerini oňa iki çyzyk salýan aýallary öde işe howlup barýan. Üstesine de jalwaryny iki çyzyk bar bolsa, onu gönün ýerbi galýar. İşden gelen wagtyň köp soraýan aýallary, kitap ýalyjak kiçi ýa-da bolmasy çemadan ýaly sumka göterip beren aýallary. Garad bu agdak geçenlerim şokolad adlı agdanyň gowdan temasyna aýdylyşyna görä erkekleriň zenanlarda halamayan häsiýetleriniň diňe käbirleri diýilip görkezilýär. Şokolad adlı agda aýallar nämäni halanyk diýip ýene-de 13 sany maddany sanaýar. Bu maddalaryň hem käbirlerini agdap geçsem olaryň arasynda joraplaryny tokkolap bir-bira zyňyp goýberýän erkekler, öýe gelen soň jorap çalışmayan ýa-da aýagyny ýuwmayan erkekleri aýallar hiç halamaýar. Jinsy balaň aşağından uuşluk köwüş giýen erkekleri, restoranda hatawy tölecek wagty honnu närse bolup pul peşeýän erkekleri, hamaladyňy özü pul göterýän ýaly, jak-jak saqqyş çeýneýän erkekleri, eşiklerini aňryk bärik zyňdyryp, soňam ütü ýok diýip ýanaýan erkekleri, ýeri tüýkürýän erkekleri, bellemeli günleri üns bermeýänleri diýip şeýlerek maddalary ýygyderli ýerleşdirilipdir. Indi gelin bu agdalan tema galdyrylan tesirleri gözaýlalyň. Sosial ulgamyň çeltek atly agdasy aýallaryň erkeklerde halamayan datlarynyň köpsini erkekliň özlerim halanyk. Azkem adam daş döwregine etewanrak bolup ýaşajak bolmaly. Etli aýal bolsun, etli erkek diýip öz pikirini beýan edipdir. Marsens adly ýene bir agda bolsa öýlenenmizden soň joraby tokkolap zyňmajak bolarsa diýip temanyň bir maddasy baradaky öz garaýşyny değişmek hengine beýan edipdir. Bu tema gelen tesirler dürli garaýşdaky jogaplar bilen häzir hem dowam edýär. Diňduşlar gynansak da şunuň bilen bize berilen wagtyň hem soňuna ýetdik. Öňümizde kepdäniň çarşenbe güni efir tokunlaryna duşuşýan çak. Biziň bilen habarlaşmak isleýän temalaryňyz ýa-da sizi biňjalik edýän meseleleriňiz bar bolsa, bizi Facebook we Twitter sosial ulamlaryndan tapyp bilersiňiz. Salgymyz Täze Tolkun. Ýene efir tokunlaryna duşuşýan çak baharyň mylaýym şemally günlerini göwnüňize görä geçiriň. Hoş.